Türkmenistan'ı açan restoranı bilen dillerime destan olan Cezene Burak. Cezene Burak'ın täzelikde yeten avtomobili barada aýdyp bermekçi size. Has dogrusu arzu edip yeten avtomobili barada. Häzirlikçe men bu zatlar barada maglumat berýänçem, like basmagy we podpisasiýa etmegi ýadyňyzdan çykarmaň. Begnazarov kar size avtomobil dünýäsi barada iň gyzykly maglumat berýän ýeke sahypa. Arzu edip alan avtomobili barada aýdyp bersem, bul maşin Ferrari markasy bolup, Ferrari 488 Spider ady bilen tanalýar. Ferrari 488 Spider $500.000 avtomobil. Siziň pikiriňizçe, adam arzu edýän zadyna ýetmek üçin nämelere döz gelmeli, nämelerden geçmeli? Men size Cezene Burak eden işleri barada, birazajyk maşgalat barada aýdyp berem. Cezene Burak aslında edil biziň bilişimizde ýaly garyp maşgaladan gelen we garyp adamlara kömek etmäni gowur ýa diýilen adam däl. Aslında baý maşgalada doglan adam. Cezene Burak asl ady Burak Özdemir. Burak Özdemir 1995-nji ýylda doglan, İstanbulda doglan. Öz ady Burak Özdemir. Cezene Burak, Cezene lakamy nireden geldi? Kakatynyň Cinzano ady bilen tekstil firmasy bar we Ýewropaly ilçiler şol tekstile gelip gyzyklanan wagtynda hemişe kakatynyň ýanyndan aýrylmaýan Burak Özdemir diýip aýtmak, adam tutmak ören kyn eken. Şoň üçin Cinzano Burak zawodyň ady bilen tutulýar. Ahyrynda Cezene Burak diýilip gyýytkaldyrylýar we özüne köp wagtlap Cezene Burak diýip aýdylan lakamy özüne hemişelik lakam edip kabul edýär. Mundan soňra 13 ýaşynda atatynyň ýanyna mallarçylykda gassaplyň ýanyna kömekçi bolup işleýär, özüm gassap bolup işleýär. 16 ýaşda kakatynyň kömegi bilen İstanbulda ilkinji restoran açar. Şol restoranda Hataýyň öz ýerleşýän territoriýasynyň milli naharlaryny bişirmekde we şo naharlary reklam edip başlaýar. 2013-nji ýylda internet sistemasyna dol derejede gadamlatýar. Özüniň äpet we ullokan bişirýän füýji tagamlary naharlary bilen ullokan, lülemi, ullokan, plança metrlik pidemi, karad şoňa medeş ägir ullokan naharlary bilen bizi tanalýar we internet sistemasyna özüni tanadyp başlaýar. Cezene Burak'ın äpet naharlary bilen tanaldymy? Ýok, diň äpet naharlary bilen tanalmady. Cezene Burak eden hereketleri garyp gasarlara, yetimlere we beýleki döwletlere, garyp döwletlere edýän kömegi bilen tanaldy. Afrika we Afrikanyň territoriýalaryny bir näçe gazdaran guýularyny öz biznesinden gazanan girdejisi bilen we hiç ýagdaýda sponsoryň kömegi bilen etmedi. Ähli şerdiň öz ýüzünden çykardy. 2023-nji ýylda Türkiýe Kahramanmaraş territoriýasyna ýer tutma bolanda şol Kahramanmaraşdaky ýer tutrama we tögerenäki zeper ýeten ýurtlary öz eli bilen taýarlanan naharyny adamlara öz eli bilen ýaýradýar. Hasa meter Cezene Burak'ın ünsündäki kimler yetim çağalary ören kan şagalanlar we şowgunlar görkezýär. Hatda şo şowgunlarda özüm gatnaşyp çağalary bilen oýnaýar we gülüşýär. Komanda inni men sahypamyň gylawyny zady avtomobil näme? Ferrari 488 barada tanıştyrayın. Howla garad işledi pul galanna adetde öz arzunyň maşinalary. Ferrari 488 Spider 488 bu maşynyň marka modeli. Ýöne Spider sözi näme? Spider sözi sedan avtomobiller, ýene şoňa meňe avtomobiller diýilýär. Spider avtomobili bolmak üçin iki tane gapsy bolmaly we depesi açylýan bolmaly. Maşynyň motory arka tarapda ýerleşýär we kapody goşdalmak üçin bagajnik ornalýar. V8 silindrlik motory bilen 8 silindrlik motory we 670 at güýji bilen 3 sekundyň dowamyna 100 km sagada barýan iň ýynam avtomobilden biri. We munyň daşky keşfi prosta super. Mene malaýynda şundan. Sürücüsi üçin ähli zatlary planlaşdyran, ähli zat diňe rollu. Start stop knopka rollu. Pavorotniklar rollu. Dalny bilýjine çıralar, faralardaky çıraların kontroly ählisi rollu. Aýna arasalyjylan kontroly rollu. Sportivny rejim, gardaky rejim hemde taýganjak ýagşyly ýollardaky rejim, mokry ýollardaky rejim ähli zatlar rollu ýerleşdiren. Mundan başga da rollu haçan skors çalışmalarını wala barodyny görkezýän çyrajaklary bilen duýdurjy çyralar rollu. Garad maşyny diňe elingdäki rol bilen kontrol edip bilýän. Hemde elektron podushka amortizator. Ferrari'nin bir ýagdaýy bar. Aşağı pes bolan üçin lyjaýşylardan geçip bilenok. Egerde lyjaýşçy bar ýa-da ýene şoňa meňe näteki ýollara düşen wagtyňyz
amortizatorlar sizden soraman avtomat ýagdaýda beýgediýä. Şuňa çen nähli döredilen awtomobillar üstadçylaryň orta mata we gara mata bilen gelçiksiz matalar bilen ýapylan. Bu ýerde näkeli hemme ýeri metal bilen gaplanan ýygnananda da şeýle ogadan we bildirmeýän ýagdaýda ýygnan. Ýani kabriolet awtomobil. Jezene birak ardy edip bulmasyna ýetdi we aldy. Inni siz barada. Siz Ferrari maglumaty barada alasyňyz gelýärmi? Ferrariň dörüşinden başlap sülgünden çenni ähli gydakly maglumatlar, uruşlar we dawalar. Ferrari bilen Lamborghini'ň dawasy, Ferrari bilen Ford'un dawasy, Ferrari bilen Lancia kampaniýanyň dawasy. Bularyň ählisi barada bilesiňiz gelýärmi bolsa, kommentariýada Ferrari ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Ýa-da dowam diýip ýazyp bilersiňiz. Indiki videolarymyzda görüşýänçä hoş, sag bolun.